Abdullah 25 yaşa varanna bir ticaret etýärler bilen Medine-i Münewwere'ň aňyrtynda bir ýerik tijarete gitýärler. Oham ýolda merizli ya Abdullah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem göwrede Amineň göwresinde Abdullah da 25 ýaşynda ýolda meriz bolýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gadeti. Oham ol kerwennäkiler diýe sen häzir ştada gal Mekke-i Mükerreme barýança 400-500 kilometr we gaýtam helak bolardyň. Abdullah da gow diýe. Men ştada Medine-i Münewwere'de daýlanma diýe, daýlar şu Medine-i Münewwere'de şolaň arasynda galaryn diýe. Ýa-da şu daýlaryň arasynda galýa. Oham kerwen Mekke-i Mükerreme'ge gelýär. Abdülmuttalib gowurýan ogluny kerweniň öňünden çykyp görjek bolýar. Görse ogly ýok. Hene men oglum Abdullah diýe. Onda o meriz boldy. Medine-i Münewwere'de galy daýlarynyň ýanynda diýe. Aham o ulaqarrak, daýawrak oglunyň mirini iýberýe bar ol ballygynyň ýagdaýyndan habarly bolun diýip Medine-i Münewwere'ge. Aham o da gelip görse Abdullah dünýeden geçipdir, tamam bolupdyr. Aham şondan iýine öwürlük gelip Mekke-i Mükerreme habar berýär. Abdülmuttalibiň iň körpe ogly Abdullah Medine-i Münewwere'de jaýlanypdyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şäherine dünýeden geçipdir. Abdülmuttalib dogallar hemmes bitin bir narahatçylyk bolýar. Inni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amanaty Abdullah'ın wezifesi tamam boldy. On atalyk inni terbiýesini boyun almak gerek däl. On terbiýesi Allah Taala meni özüm terbiýet berdi. Eddebeni Rabbi fe ahsana ta'dibi. Men Hudaý terbiýet berdi. Men terbiýesinde yerine ýetirdi diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Oham hulasa Abdullah da dünýeden geçýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Amineň göwresinde. Emma bir ulaqan waqia bolýar, şonu hyzmatyňyza ýetirip inşallah Peygamber kokladygynyň inni kefte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünýäge gelişinden görüňeder. Oham ahyrkyra kullerinde Amineň göwresinde ka Abrahan gurrungy bolýar. Yemeniň paşasy. Yemeniň paşasy şu hac wagtlarynda Suriye nämiş adamlar kerwen bir ýere gitýär diýe Abraha Suriye. Am ýanyňdakiler aýdýar. Ol Mekke-i Mükerreme'de Beytullah we şoňa haja gitýärler diýer. Onda nämetlik beyt daş ýerleri musafirat çekip berip men özüm bir taýdawr ulaqan gowlat bederin meger nämeden oň sahtymany nämeden? Onda daşdan diýerler. Om üstüniň parçasy nämeden? Atyş nezri parçalardan ne? Onda bolýar. Qızıldan, kümüşden, behterin daşlardan men gowy bir öýge direr ştada. Onda melek oňa gitip bermeýän zor bilen wagta adam saklar. Bir awadan öýge derýär. Meselen ibadatxana o kıble bolmaly, Kabe bolmaly. Aham adamlara da hükmen şoňa gaşyň gelmeli. Bir näse adamlarda kireyne tutup goýup, şoň başynda ibadet etdirmeli, meselen şoň başynda etdik işlerini etmeli. Ve her hal bir ömür jowan oglaň beri gaýrat edip bolmaz mundan kıble bolan boljakmy diýip bir gün hiç kim habary ýokka bir heýwanyň etçegelerini, aşgallaryny bar şoňa goýup otlaýar ýankyny. Abrahan salandy. On Abrahan näme habar diýe? Onda ýanyňdakiler aýdýar. Ol Mekke-i Mükerreme'ň diýerleň biri sen bir ýagdaýyny kabul etmeýär diýip onu otlapdyr diýer. Onda men hükmen şonu dargadaryn diýer. Şol öýü Ka'be-i Muazzamany, Beytullahul Haramy, Mekke-i Mükerreme'däki bütün musulmanlaryň kıyamata terişi mahal hemişe kıblany dargadaryn diýer. Oham 60 000 goşun ýygnap, oham ulaqan Araplan gorkýanlardy fiilmiş. Näçe min fiil ýygnap, ulaqan fiilli Mahmud diýen bir fiilleri var. Ýeriň ýüzüniň ulaqan fiilli öýler aýtýanmyşdykle, şoňa minipdi bütün gaýtýarlar da bäri. Ýolda kan Arapla jihad etýärler. Beytullahul Haramy ýykjak bolýar diýip hemmelerini gyryp Abraha basýar olar. Oham gelýärler Mekke-i Mükerreme'ň ýakynjyk ýerine düşýärler. Oham Abraha bir adam ýeberýär. Barş oban ýaşylysyna aýt. Eger wurşda biz tarafy basýas oňa wurun ýok. Ýok biz wurş dik kelemede. Biz fakat şi Ka'bany ýykjak, ohanda gitjek başga etjek işimiz ýok diýip. Oham ol aradaky hem muterjim hem aradaki adam gelýär.
Oban ýaşul kim? Abdülmuttalib diýer. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakasy. Şo wagtda barmışdy kakat. Abdülmuttalib diýer, "Näme aýdyberim? Onu şey Ka'bany ýykjak diýip Ebrehe welweti, oşun keşi etipdir, leşker keşi etipdir" diýer. Hoy ondan çyrim näme? Azat diýer. Ýönümiň 200 ýany diýem alpdyrlar diýer siziň serwazlygyňyz Ebreheň serwazlary. Şu 200 diýemi öýrtele diýer, başga zat meni işim ýok diýer. Aradaky adamyň pikri harap bolýar. Näme diýen sen diýer? Aýtsakladyň gel Ebreheň öýdüne aýdaga diýer. Ebrehe gaşyn getiriyor. Şu wagtda Abdülmuttalib 100'den geçipdir ýaşy. Ulukon bir haýwatly onu da daýaw görüňde bir awadan adammışdy. Ebrehe görüp bir awadan haýwatly adam maňa hormat goýup oturup düşüp oň menen bileje Abdülmuttalib ben bir düşüpde turýar. Oň ýanynak müterjimde aýtdyrýar, hajaty näme, muň maksady näme diýer. Onu Abdülmuttalib aýdýar, "Sen serwazlyň men 200 ýany diýem alypdyr" diýer, "Men diýem ber" diýer. Ebrehe aýdýar, "Oy näçiň muny ýoýdun diýer. Men seni göremde, sen bir ulukhan adam, haýwatly adam, aýşy Ka'bany ýykmasana diýsen, mene ýok ýykjak diýmäge utanaryn içimden şey diýetin. Sen bu Ka'bany görüňet men diýen görüňet diýetin diýer. Hemmiň eşdiýän görüňlemi Ka'baň döwründäki araplar Ka'bany gowurýar, dinni gowurýar, imanyny gowurýar diýip sen diýeni soraýatin, akyň salyňmy sen garry diýipdir. Onu Abdülmuttalib aýdypdyr. "Ana rabbul ibil ve inne lil beyti rabban sayamnahu anta ve zak." Abdülmuttalib ulukhan adam bolup aýdypdyr. "Men küýzäni diýen, men wezifem diýen saklamak" diýipdir. Ol öýüň öz eýesi we öz saklar diýipdir. Onu saklamak men wezifem däl diýipdir. "Men küýzäni diýenmi, men mular saklamak wezifem" diýipdir. "Hala Ka'be" diýipdir. "Ýoluň açyk" diýipdir. Ebrehe aňsa-taňsa bolupdyr. Abdülmuttalib Mekke-i Mükerreme'deki adamlara aýdypdyr, "Hemmäňe daşary çykyň, çöle çykyň, Hudaý çagyryň. Bu taýlarda durmaň, gaýsam size de bir edam masaly" diýipdir. Öýde de ýany ulukhan adam alyp beýikräk ýerde fakir gözde oturup durdy. Mujawwir adam gidesi gelmeýän bolmaly. Olar da ýykar ýykmady bir zat bolar diýip Allah Taaladan umyt barmışdy. Min ogramakçy bolanlaryna şol Mahmud diýen ulukhan fil biturana kellesine ulukhan tokmak bilen, hüttük bilen bay wurtlarla turajak bolup turanak diýip. Eteginden gergenip diýip sofanyň elindäki agaçlar, soň demirden hili barmışdyk, naýdamamışdyk. Bay şoň ennamyny dürtüp, ennamyna şonu tümdürüp, ennamyny gana tutyrlaýan filim. Onda da turanak diýip. Ahir filim öňünden bar turupdyrly ýygyna gaýtyrjak bolup, fil turup ýorgala berdir, ýorty berdir, Ka'be tarapda ýa başga tarafa. Emma öňüne Ka'be tarafa ogratjak bolanlaryna ogranak ýöne çöküp berýän bolmaly. Bu fiiliň üstünde de elbetde bir gerek zatlary, muhim zatlary ýa Ebreheň zatlary bolmaly, bu gitmede gelişigi ýok bolmaly. Bay aňry bäri tamam ennamjany wurup burqana tutyrlaýan Mahmud fiiliň ogratjak bol, o da ogramaňdy. Şey duruşlaryna Allah Taala kudret kelamynda aýtdy, "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول." الله أكبر. رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى أيديه "ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل" görmedin mi, eşitmedin mi? Ehlem cihanın haberi oldu. Fiileyler Ebrehe ve 60 min leşkerini ettim. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Bölük görülmedik kuşları iyi verdim. Ayaklarına daşva ve ersele aleyhim tayran ebabil. Süntlerine ve ayaklarına termihim bihicaretin min sittil. Pişirilip kılgın daşva ayaklarına ve süntlerine fecealehum ka'asfin me'kul. İyilin saman yağladıp olur dargattı deyipti.
O hem gelip yan koşla, inni fiil uğraman noqa, on koşla gelaqana üstülerine yağdırıvertirler. Yönü bitin bir qurip, iyilip, dargap, telek bolup giden taman yanık bolup, bitin 60 min leşker şu taada dargap yıkılıp qalıptırlı da hemmeti. İnhe de Abrahan amul fiil bitin alem cahanna ve husus Araplan arasında fiil deyip inhe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya geleceği yakillanın alaması olup bir iyiliğe bitin halkı bir gurrun olsun Mekke-i Mukarreme'de gün oluptur deyip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelmesinin muqaddemesi oluptur. Hudayi Teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve içerileri ve sahabe şagirdlerinin muhabbetini bitin kalbimizde koysun inşallah. İnşallah inni keyfi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelişi ve yiyerek kokkulluğundan inşallah hizmetine de yetirir.